Nahl suresi. Nahl suresi Mekke dinen sürelerden bolup, ol 128 ayetden ibaretdir. Bu sürenin 68-69 ayetlerine balarynyň Allah'ın emri bilen dağlarda, bağlarda öý ýasap, dürli ösümliklerden adamlar üçin şifaly bal ýygnamak barada habar berilýänligi üçin bu süre Nahl, ýagny balary ady berilipdir. Sürede esasen hem Allah'ın nimetlary, beýikligi, gudraty agdalyp, onuň ibadada münasip ýeketek Hudaýdy gaýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Allah'ın emri kıyamet geldi. Onu howlukmaşlyk bilen islemäň. Allah olaryň şärik goşýan zatlaryndan päkdir, beýikdir. Allah perişteleri bendelerinden islen kişisine emri bolan wahyi bilen menden başga wagtda laýyk Hudaý ýokdur, menden gorkun diýip duýduruş bermekler üçin inderýär. Allah asmanlary we ýeri boş ýere däl de hak we hikmet bilen yaratdy. Allah olaryň şärik goşýanlaryndan päkdir, beýikdir. Allah insan nutfadan bir damja suwdan yaratdy. Şeýle hem bolsa ol Allah'a garşy äşkär düşman bolup çykdy. Haýwanlary hem Allah yaratdy. Olarda siziň üçin ýylylyk we başga da ençeme peýdalar bardyr. Olardan bir toparny bolsa iýýärsiňiz. Siziň üçin olarda akşam ara öýrden getirenizde hem de seher wagty öýre çykaranyňyzda güderanyňyzy aýlamak babatda gözellik, hoşluk bardyr. Adamlara hyzmat etmek üçin yaradylan ol haýwanlar bir ýurda janyňyza agram salman daşap bilmejek ýükleriňizi daşap berýärler. Taqiq siziň perwerdigaryňyz ören, mähirlidir, rehim şepagatlydyr. Allah atlary, gatyrlary we eşekleri minmeňiz hem de olaryň zynet bedeg bolmak üçin yaratdy. Allah siziň entek bilmeýän zatlaryňyzy hem yaradar. Dogry ýol görkenmek Allah'yň işidir we ondan ýollardan egrisi hem bardyr. Eger Allah istesedi, siziň ähliňizi dogry ýola gönükdirerdi. Siziň üçin asmandan suw inderen hem ol Allah'dyr. İçimlik suw hem ondandyr. Agaçlar, ösümlikler ondan suw içýärler we mallaryňyzy onna otluk meýdanlaryna bakýarsyňyz. Allah onuň bilen siziň üçin ekinleri, zeytunlary, hurmalyklary, üdümleri we her türlü miweleri ýetişdirýär. Elbetde, munda pikirlenýän kowum üçin ayatlar, owratlar bardyr. Ol giyjäni we günnüzi, güni we aýy size boyun egdirdi, hyzmatyňyza berdi. Onuň Allah'yň emri bilen ýyldızlar hem boyun egdirildi. Elbetde, munda aklyny ulanýan kowum üçin ayatlar, owratlar bardyr. Siziň üçin ýer ýüzünde dürli renkli zatlary hem yaratdy. Elbetde, munda öwtünde bolýan kowum üçin ayatlar, owratlar bardyr. Ol Allah, täze et balyk iýmeňiz we dakynýan bedeg daşlaryňyzy çykarmaňyz üçin deňizi size boyun egdirdi, peýdalanmaga berdi. Onda suw böwsüp barýan gämileri hem görýärsiň. Bu zatlary size onuň fadly kereminden yrskalyňy talap etmeňiz we şükür etmeňiz üçin boyun egdirdi. Allah sizi sarstyrmasyn diýip ýerde mäkam daglary ornaşdyrdy. Ýoluňy tapmaňyz üçin derýalar we ýollary döretdi. Adaşmalyk üçin başga da ençeme alamatlar bardyr. Olar giýjelerine ýyldız bilen hem ýol taparlar. Eýsemde yaradıcı Allah yaratmayanlar ýaly bolarmy? Hey oýlanmaýarsyňyzmy? Eger Allah'yň nimetyny tanamakçy bolsaňyz, sanap tüketip bilmersiňiz. Taqiq Allah bagyşlaýjydyr, rehim şepagatlydyr. Allah giýilýän zatlaryňyzy hem äşkär edýän zatlaryňyzy hem bilýär. Olaryň kapyrlaryň Allah'dan gaýry ýalvarýanlary, kömege çagyrýanlary bir zady hem yaratmadylar. Çünki olaryň öýleri yaradylandyrlar. Olar ölüdürler. Diri däldirler. Olar öýlerine ibadet eden insanlaryň haçan dirildiljeklerini bilmediler. Siziň Hudaýyňyz ýeketek Hudaýdyr. Ahirete iman getirmeýän kişileriň kalplary inkar edýändir. Olar tekebbirdirler. Taqiq Allah olaryň giýilýän zatlaryny hem äşkär edýän zatlaryny hem bilýär. Taqiq ol tekebbirlik edýänleri söýmeýär. Olara Perwerdigaryňyz Muhammede nähili zat indirdi diýilende olar owalkylaryň ertekeler diýdiler. Olar kıyamet günü öz ýüklerini, günälerini dol götermek üçin ýokarky sözler aýdýarlar. Şeýdip, nadanlyklaryň netijesinde dogry ýoldan adaşdyran kişileriniň hem ýüklerinden, günälerinden bir bölegini üstlerine alýarlar. Gör nähili erbet ýük, günä ýüklenýär. Olardan öňkü kapyr kişiler hem peýgamberlerine mekirlik edipdiler. Şonna Allah azaby bilen olaryň guran binalaryny düýüp tekaryndan sogurdy. Şonna üçekleri olaryň üstüne çökdi.
olara garaşmayan tarapından azap geldi. Son kıyamet günü Allah yine oları rısva edip hem de hani maňa şärik goşanlaryňyz siz olar babatda möminler bilen dawalaşýardyňyz ahir diýer. Şonna ilm berilen kişiler taqiq bugun ırsvalyk, yamanlyk kapırlar tarapyndadyr diýerler. Perişteleriň tert ýola düşüp özlerine zulüm edýärkeler janlaryny alan kişileri biz hiç bir yamanlyk etmändik diýip boyunmalarlar. Perişteler bolsa ýok, elbetde Allah siziň eden zatlaryňyzy bilýändir diýerler. Inni ol ýerde ebedi galmak üçin dogdakyň kapylaryndan girin diýler. Tekebbirleriň ýeri nähilli erbetdir. Takwa kişilere Perwerdigaryňyz peýgambere näme indirdi diýildi. Olar hayır, ýagşylyk diýdiler. Bu dünýäde ýagşylyk eden hakyky dindar kişiler üçin ýagşylyk bardyr. Elbetde olar üçin ahiret ýurdy has haýyrlydyr. Takwalaryň ýurdy nähilli gödeldir. Takwalar ol gödel ýurt bolan adyn jennetlerine girerler. Onuň aşagyndan derýalar akýar. Ol ýerde olar üçin islen rahatlary bardyr. Allah takwalary ine şeýdip diýerler. Perişteler pek ýaxşy halda kalar janlaryny alan kişilere salam side eden işleriňiz sebäpli jennete girin diýerler. Kapyrlar diňe özlerine jan aljy perişteleriň gelmegine ýa-da Perwerdigaryň emriniň azabynyň gelmegine garaşýarlarmy? Bulardan öňkü kişiler hem şeýle edipdiler. Allah olara zulüm etmedi, ýöne olar özlerine zulüm edýärdiler. Şeýdip yamanlyklary olara musibat bolup ulaşdy we ýaňsalap äskermeçilik eden zatlary olary gababa saldy. Allah şärik goşýan kişiler eger Allah islen bolsa ne biz ne de ata-babalarymyz ondan başgasyna ibadet etmezdik. Biz onsuz onuň haram etmedik hiç tadyny haram etmezdik diýdiler. Olardan öňkü kişiler hem şonuň ýaly edipdi. Indi peýgamberlere wahy anyk aýdyn edip ýetirmekden başga borç bolarmy? Kasam bolsun, biz her ummata Allah gulluk edin, tağutdan küpürden daş bolun diýip peýgamber ýerdik. Allah olardan kimi dogry ýola gönükdirdi, kime de etmişlerine göre dogry ýoldan adaşmak derkar boldy. Inni ýeriň ýüzüne aýlanyň, yalançylaryň ahyrynyň nähilli bolýandygyny görüň. Ey Muhammed, sen olaryň dogry ýola düşmek üçin her näçe ödelenseň hem elbetde Allah adaşdyran kişini dogry ýola gönükdirmez. Olara kömek berjek hem ýokdur. Olar Allah'ın adından Allah ölen kişini diretmez deyip ören çınnakay kasam ettiler. Yok, hükmen direldiler. Bu Allah'ın öz üstüne alan hak vadasıdır. Yönümünü insanların köpçe bilmeyerler. Allah oları müminler bilen davalaşan adına ayan etmek için hem de inkar eden kişilerin doğrudan hem yalancıdıklarını bilmekler için olar direldiler. Biz bir zadın bolmağını islenmezde ona aydiyan sözümüz dine bol emridir. Ol hem destine peýda bolar. Özlerine zulüm edilenden soň Allah uğruna ýurdundan aýrylyp göç eden kişileri bu dünýäde hökmen gowy edip ornaşdyrar. Ahiretiň sylagy bolsa taqiq has ýokarydyr. Käşke muny bilsediler. Olar sabr eden kişilerdir we Perwerdigaryna bil baglaýanlardyr. Ey Muhammed, biz senden öň hem özlerine wahy beren adamlarymyzdan başgasyny peýgamber edip iýermedik. Eger bilmeýän bolsaňyz onu Tevratı ve İncil'i bilýänlerden soraň. Ol peýgamberler äşkär deliller we Allahy kitaplary bilen iýerdik. Ey Muhammed, biz sana zikri Kur'any indirdik. Muny insanlara özlerine indirilen zatlary beýan etmegi we olaryň pikirlenmekleri üçin indirdik. Hilegerlik bilen yamanlyklary urýanlar bir gün Allah'ın özlerini yerin astyna dykmajagyna ýa-da garaşmayan ýerinden adamyň gelmejegine anamlary barmyka? ýa-da aýlanyp ýörkäler adamyň olary tutmajagyna anamlary barmyka? Şonna olar adaby soğup bilmediler. ýa-da adamyň olary hoop astynda kalar tutmajagyna anamlary barmyka? Taqiq Perwerdigaryňyz ören mehirlidir, rehim şepagatlydyr. Allah'ın yaradan dadından bir toparının kölegelerinin sağdan çepten Allah'a secde edip ağıp dönüşünü şeydip olaryň boyun eğişlerini görmeýärlermi? Asmanlardaki ve yerdeki ehli candarlar ve perişteler tekebbirlik, menmellik etmeyen Allah için secde ederler. Olar yukarılarındaki Perwerdigarynyň gorkarlar ve emir edilen zatları yerine yetirerler. Allah iki hudaý tutunmaň, çünkü ol ýeke tek Allah'dır. Diňe menden gorkuň diýdi.
asmanlardaki bu yerdäki ähli zat onuň kudur, din, ibadat hem elmidamy onuň kudur, dine oňa mahsus bolmalydyr. Eýsem de siz Allahdan başgasyndan gorkarsyňyzmy? Size ýeten her nimat Allahdandyr. Soň size ziýan ýetenne destine oňa ýalbararsyňyz. Soň Allah sizden ziýany sowanyna araňyzdan bir topar derrew Perwerdigaryna şärik goşýarlar. Olara beren zatlarymyza näşgürlik etmek üçin şeýle edýärler. Şonuň üçin hem nymatlarymyň peýdasyny görüň. Tiz wagtda hakykata göz ýetirersiňiz. Allah şärik goşýanlar özlerini rızkal edip beren zadymyzdan aslanyň nämedigini bilmeýän zatlar üçin pay berýärler. Allah kasam bolsun, elbetde siz tosap tapan zatlaryňyzdan hökmen toraga çekilersiňiz. Gaýlary perişteler Allah'nın gaýlarydyr diýip Allah'ny kedip goýýarlar. Ol beýle zatlardan päkdir. Özlerine bolsa göwülleriniň islan zadyny oglanlary degişledýärler. Olardan birine gaý çagatynyň bolandygy boşlananda çiýişip, gaharlanyp, utanjyndan ýüzi şargara bolýar. Özüne boşlanan zadyň habaryň şumlugyndan ýaňa utanyp kowmundan giýlener. Mundan soň onu delillik bilen eklap saklasynmy, ýa-da topraga gömsünmi? Gör nähil ýaman hökm çykarýarlar. Ahirete inanmayan kişiler üçin yaman misal görelde vardır. Allah üçin bolsa iň beýik misal görelde vardır. Ol gudraty güýçlidir, hikmet eýetidir. Eger Allah insanlary edýän zulümleri sebäpli destine hasaba çekenne, onuň ýeriň üstünde bir kişi barlyk hem goýmazdy. Ýöne Allah olary öz huzuruna bellenen möhlet çelini giýjikdirýär. Olaryň ajaly ýetenne bir salym giýjä da galmadylar, öňe de geçmediler. Olar halamayan zatlaryny Allah'nyň kedip goýýarlar. Iň gowy ýagdaýyň özleriniki boljakdygyny aýdýan dilleri bolsa yalan sözleýär. Takyk olar üçin ot azaby bardyr. Olar hükmen öň hatarda oda atylarlar. Allah kasam bolsun, elbetde biz senden öňki ummatlary hem peýgamberleri berdik. Şeytan olary edýän işlerini bedäp görkezdi. Ol şeytan bugün hem olaryň dostudur. Olar üçin azap berji azap bardyr. Ey Muhammed, biz sana kitaby olaryň aýra düşen dawalaşan zadyny aýan etmek üçin iman getiren kowma bolsa dogry ýol görkezmek we rahmet bolmak üçin ýerdik. Allah asmandan suw indirdi. Onuň bilen ýeri ölenden soň täzeden jana getirýär. Takyk munda eşidýän, kulak asýan kowm üçin ayat awrat bardyr. Elbetde siziň üçin haýwanlarda täsin awrat bardyr. Çünki biz size onun içindäki zatlardan bolan içegelerdäki hapalyk bilen ganyň arasyndan çykýan aparatda tüýj içirýäris. Ol içýänleriň bogadyndan ýakymlyk bilen geçýändir. Hurmadan we üzümleriň miwelerinden şerbet we gödel ırskal ýmit edinýärsiňiz. Takyk munna aklyny ulanýan kowm üçin ayat awrat bardyr. Ey Muhammed, seniň Perwerdigaryň bal arsyna dağlarda, daragatlarda, insanlaryň ýaşaýan ýerlerinde öýjükler tutun diýip wahy etdi. Soň Allah bal arsyna şeýle wahy etdi. Miweleriň her dürlüsinden Perwerdigaryň ýollaryna boyun egip ýöre. Olaryň garynlaryndan dürlü renkli şerbet bal çykar. Onda insanlar üçin şifa bardyr. Takyk munda oýlanýan kowm üçin ayat awrat bardyr. Ey insanlar, Allah sizi yaratdy. Soň wagty gelende siziň janyňyzy alar. Araňyzda tapdan düşen garrylar we bilýän zatlaryny hem undanlar bar. Elbetde Allah ähli zady bilýändir, onuň ähli zady güýji ýetýändir. Allah ırskylda deň etmän bir näçäňizden artyk etdi. Artyk ırskal berilen kişiler gol astyndakylara ırskallaryny gaýtaryp bermediler. Eger berseler olar hem onna ırskylda deňleşer. Eýsem de Allah'nın nygmatyny inkar edýärlermi? Allah siziň üçin özüňizden jübitler ýani ýoldaşlar yaratdy. Jübitleriňizden bolsa ogullar we atyklar yaratdy. Size pek gözel zatlardan ırskal berdi. Eýsem olar batyl zatlara iman getirip Allah'nın nygmatyny inkar edýärlermi? Olar Allah'dan özgü özlerine asmandan we ýerden ırskal edip bir zady hem bermeýänlere, muňa güýçleri hem ýetmeýänlere ibadat kulluk edýärler. Siz Allah üçin biz Allah şärik goşýanlarymyz arkaly olaryň üstü bilen oňa ýetýäris diýen sözleri ýaly ýerlikde tymsallar getirmäge çalışmaň. Elbetde Allah bilýär, siz bilmeýärsiňiz. Allah hiç bir zada güýji ýetmeýän we biriniň emlägi bolan gul bilen
bir taraftan berilen gödel ırtkaldan gizlin hem de aşkar edip eçileyen kişinin misal getiriyar. Olar deň bolarmy? Hamdy sena Allah mahsusdur, yönü olaryň köpsi bilmeýärler. Allah yana iki adam misal getirdi. Olaryň biri lal bolup, hiç sada güýji yetmeýär. Ol eýesiniň üstüne yük bolup, nira uğradylsa da bir ýaxşylyk hem getirmeýär. Ol adam dogry ýolda bolup, adalet bilen emir edýän kişi bilen deň bolarmy? Asmanlaryň we ýeriň gaýp sirlerini bilmek Allah mahsusdur. Kıyamatyň gopmagy baradaky emir göz açyp ýumas salymda ýa-da has çalp bolup geçer. Taqiq Allah'nın ähli zada güýji ýetýändir. Allah sizi hiç zat bilmeýän halyňyzda eneleriňiziň göwrelerinden çykardy. Ol siziň üçin şükür edersiňiz diýip eşidiş ukybyny, gözleri we kalplary berdi. Asman giňişliginde ilahy kanuny boyun egdirilip uçýan kuşlar görmedilermi? Olary Allah'dan başga howada ýere gaçmakdan saklayan ýokdur. Taqiq munda iman getiren kowmlar üçin ayatlar, awratlar bardyr. Allah siziň üçin öýleriňizi din çalmayan mesken etdi we siziň üçin haýwanlaryň derlerinden göçen günüňizde we gonan günüňizde alyp gitmeňiz aňsat bolan öýleri döretdi. Olaryň goýunlaryň ýüňlerinden, düýeleriň ýüňlerinden, geçileriň çöpürlerinden belli bir wagta çelli peýdalanmaňyz üçin hojalyk esbaplaryny we sowda haritlaryny döretdi. Allah yaradan zatlaryna siziň üçin kölegeler döretdi. Siziň üçin dağlarda gaçyp atalgalary, gowaklary emele getirdi. Sizi ıssydan we sowukdan goramak üçin eşikler döretdi. Sizi söwüşde goramak üçin sowutlar döretdi. Şeýdip Allah size özüne boyun sunup Müslüman bolmaň üçin nygmatyny dol berýär. Ey Muhammed, eger ýüde urteler seniň wezipäň diňe hakykati aýdyn beýan etmekdir. Olar Allah'nyň nygmatyny bilýärler. Ýagny nygmatlara Allah'nyň berýändigini bilýärler. Soň bolsa inkar edýärler. Olaryň köpsi kafirdirler. Kıyamet günü her ümmetden bir şayat peygamber iberer. Soň inkar eden kişilere ötünç soramağa ruhsat berilmez. Olaryň ötünç soramaklary hem islenilmez. Zulüm eden kişiler azabı görenlerine, olaryň azabı ýeňledilmez. Olara toba etmäge möhlet hem berilmez. Kıyamatda Allah şärik goşanlar şäriklerini görenlerine, Perwerdigarymyz, bular senden özge dilek eden şäriklerimizdir diýerler. Olar bolsa Allah şärik goşanlara, taqiq siz hakyky ýalançylarsyňyz diýip sözü olara oklarlar. Ol gün şärik goşanlar Allah boyun bolarlar we toslap tapan zatlary şärikleri olardan ýitirim bolarlar. İnkar eden we Allah'nyň ýolundan gaýtarýan kişilere bozgakçylyklary sebäpli azap üstüne azap goşar. Kıyamet günü her ümmetin arasından olara, ol ümmetlere özlerinden bolan bir şaýady iberer. Ey Muhammed, seni hem bulara ümmetine şaýat edip getirdik. Sana her bir zady düşündirýän, Müslümanlar üçin dogry ýol görkezýän, rahmet bolan, buýşluk berýän kitaby indirdik. Taqiq Allah adalaty, ýagşylyk etmegi we garyndaşlara ýardam bermegi emir edýär. Bihaýalygy, erwedi işleri we azgynçylyk gadagan edýär, hemde pent alarsyňyz diýip ündew edýär. Ähd edeniňizde Allah'nyň ähdi peýmanyna, onuň adyny agdap beren sözüňizde wepaly bolun. Allah'ny özüňizde kepil tutunup, ähdi peýmanyňyzy puhta edeniňizden soň kasamlaryňyzy bozmaň. Taqiq Allah edýän zatlaryňyzy bilýär. Bir ümmet topar beýleki bir topardan, san we emlak taýdan artyk bolan üçin araňyzdaky lalaşan kasamlaryňyzy bozup, aldaw serişde edip, puhta egrenden soň ýüpüni boş ýere söken aýal bolmaň. Allah onuň bilen, ýagny ähdi peýmanyňyzy ýerine ýetirip ýetirmeýänligiňiz bilen sizi sine edýär. Allah size kıyamet günü ol gapma garşy bolan zadyňyzy hökmän aýan eder. Allah islämni elbette sizi ýeketäk ümmet ederdi. Ýöne ol islan kişini adaşdyrýar, islan kişini bolsa dogry ýola gönükdirýär. Eden işleriňizden hökmän soraga çekilersiňiz. Araňyzdaky kasamlaryňyzy bozup aldaw serişdesi etmäň. Ýogsa islam ýolunda mäkam ornaşandan soň hem aýaklaryňyz taýar. Şeýdip Allah'nın ýolundan gaýtarallygyňyz sebäpli onuň ýaman jazasyny dadarsyňyz we siziň üçin uly azap bardyr. Allah veren ähdiňizi tekelje baha dünýä malyna satmaň. Eger bilseňiz elbetde Allah'nın huzuruna aksiyla siziň üçin has haýyrlydyr. Siziň ýanyňyzdaky dünýä maly gotarar. Allah'nın ýanyndaky zat sogaplar bakydyr. Taqiq sabır eden kişileriň eden işleriniň fiýlagyny iň gödel görnüşde berer. Erkek bolsun ýa aýal, her kim iman getirip ýaxşy işler etse,
taqiq onu gödel durmuşda yaşadar. Olaryň eden işleriniň tilagyny iň gödel görnüşde berer. Kur'an okanynda kowulan şeytanyň şerrinden Allah sygyn. Dogrusy onuň şeytanyň iman getiren hem de ýalňyz Perwerdigaryna bil baglan kişileriň üstünden hökümrawanlyk etmäge güýji ýokdur. Onuň hökümrawanlygy diňe onu dost tutanlara we oňa Allah şärik goşanlara ýöreýändir. Biz bir aýaty başga bir aýat bilen çalşyranmazda elbetde Allah inderýän zadyny aýatyny ören gowy bilýär. Kapyrlar ey Muhammed sen diňe bir totlap tapıjysyň diýdiler. Ýok, olaryň köpsi hakykaty bilmeýärler. Ey Muhammed aýt. Onu Kur'any Perwerdigaryň tarapyndan Ruhul Kudus Cebrail iman getiren kişileriň imanyny berkitmek, musulmanlara dogry ýol görkezmek hem de boşluk bolmak üçin hak ýol bilen indirdi. Elbette biz olaryň onu Kur'any oňa Muhammede bir adam öwredýär diýen sözlerini anyk bilýäris. Olaryň oňa Muhammede tälim berýär diýip işaret eden kişiniň dili ajam dilidir. Bu Kur'an bolsa aýdyň arap dilindedir. Allah'ın ayetlerine iman getirmeyen kişileri Allah doğru yola gönükdirmez. Olur için azap vardır. Yalanı dine Allah'ın ayetlerine iman getirmeyen kişiler totlap tapyarlar. Yine olur barıp yatan yalancıdırlar. Kim Allah iman getirenden son yine kapır olsa Allah'ın gadabına duçar olur. Yöne kimin kalbi iman bilen dolu olup dili bilen Allah'ını inkar etmeklige mecbur edilse kapır olmaz. Emma kim köňlüniň kapyrlygy açsa, olaryň üstüne Allah'dan gadab iner, olar üçin uly azap bardyr. Munyň sebäbi olaryň ahirete derek dünýä ýaşaýyşyny söýmekleridir, saýlap almaklarydyr. Elbetde Allah kapyrlar kowmuny dogry ýola gönükdirmez. Ine olar Allah'nyň kalplaryny, gulaklaryny we gözlerini möhürlän kişileridir. Ine olar hakyka gapyldyrlar. Taqiq olar ahiretde diýen çekçekleriň hutözleridir. Ey Muhammed, elbette soň seniň Perwerdigaryň şonça sütem edilenden soň ýurdundan göçen, Allah'nyň ýoluna töweşen we sabr eden kişiler üçin medetkardyr. Elbette seniň Perwerdigaryň ol mähnetleri görenlerinden soň olar üçin bagyşlaýjydyr, rehim şepagatlydyr. Kıyamet günü her kim öz janynyň aladasy bilen geler we her kime eden amalyna görä netijesi dolu berler. Olara zulm edilmez. Allah bir şäher Mekkany mysal getirdi. Ol asuda eşretli şäherdi. Her tarapdan ırskaly bol elin gelip durardy. Ýöne şäher ilaty Allah'nyň nymatlaryna näşkürlik etdiler. Allah olaryň eden işleri sebäpli ol şäheriň halkyna açlyk we howp libasyny, belasyny datdyrdy. Kasam bolsun, olara öz aralaryndan bir peýgamber geldi. Şol wada onu ýalançy hasapladylar. Olary zalim bolan ýagdaýlaryny azap tutdy. Allah'ın size ırskal edip beren halal pek zatlarından iň. Eger ýalňyz oňa Allah gulluk edýän bolsaňyz, onda Allah'ın size beren nygmatyna şükür edin. Allah size läşi, damak gany, doňuz etini we Allah'dan gaýry üçin aýdylyp soýulan zatlary, mallary haram etdi. Indi kim bu zatlary iýmäge mejbur bolsa, başga adar bermän we hetden aşman ise günah bolmaz. Elbette Allah bagyşlaýjydyr, rehim şepagatlydyr. Allah'ın şanyna yalan toplamak maksady bilen diliňize gelen yalan sözü söýläp, bu halaldyr, bu haramdyr diýmän. Çünki Allah'ın şanyna yalan toslayanlar halas bolmazlar. Olara bu dünýäde sekelce peýda bardyr. Ahiretde bolsa olar üçin azaly azap bardyr. Ey Muhammed, Yahudilara owul saň aýdan zatlarymyzy haram etdik. Biz olara zulm etmedik, ýöne olar öz özlerine zulm edýärdiler. Soň şüphesiz seniň Perwerdigaryň nadallyk bilen ýaman iş edip, soň munyň ýygynyň toba edenler hem özlerini düzedenler bagyşlar. Elbette seniň Perwerdigaryň şol tobadan soň olar üçin bagyşlaýjydyr, rehim şepagatlydyr. Elbette Ibrahim Allah boyun egen, Allah'ny bir bilip haka ýönelen ümmet diýip baş tutandy. Ol Allah şärik goşanlardan däldi. Ibrahim onuň nygmatlaryna şükür edijidi. Allah onu peýgamberlige saýlady we onu dogry ýola gönükdirdi. Biz oňa bu dünýäde ýagşylyk berdik. Elbette ol ahiretde hem salihlardan söýen bendelerimden bolar. Soň ey Muhammed sana Allah'ny bir bilip haka ýönelip Ibrahim'in dinine erdip wahy etdik. Çünki ol Allah şärik goşanlardan däldi. Şenbe gününi dinç günü we ibadet günü hasaplamak, ol gününe aw etmezlik
Diňe ol gün hakda dawa eden kişilere Yahudilara pard edildi. Taqiq, senin perwerdigaryň olaryň arasyndaky dawa edýän zatlary barada kıyamat günü hüküm berer. Ey Muhammed, sen olary perwerdigaryň ýoluna hikmet bilen, gödel pent nesihat bilen çağır. Olar bilen iň gödel tärde çekişme alyp bar. Taqiq, senin perwerdigaryň özüniň ýolundan adaşan kişini de ören gowy bilýändir. Dogry ýolda bolan kişini de ören gowy bilýändir. Eger kimler jedalandyrmakçy bolsaňyz, size verilen jedanyň barabaryna görä jeda beriň. Eger sabır etseňiz, elbetde ol sabırly kişiler üçin has haýyrlydyr. Ey Muhammed, sabır et. Senin sabryň diňe Allah'nyň ýardamy bilendir. Olar üçin gynanma, olaryň hileleri sebäpli darykma. Taqiq, Allah takwa bolan we ýagşylyk edýän dürüst dindar kişiler bilen biledir.